Salam hormatly dinleyijiler, mejlis hatly gepleşigimize hoş geldiňiz. Praga'daki studioda siziň bilen men Muhammed Tahir. Programamyzyň bugünkü sanynda türkmen ykdysadyety dürli kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýan häzirki ýagdaýda zerurlygy şübheli bolan uly görümli proýektleriň gurulşynyň dowam etdirilmeginiň sebäbi näme diýen soragyň töwereginde aýlanarys. Görümli diýen häzirki fursatymyzda Türkmenistanda käbir şirketleriň öz işgärleriniň aýlyklaryny wagtynda töläp bilmeýänligi, hatda gaz ulgamyna değişli käbir idaralaryň hem öz işgärleriniň sanyny azaltmak barada çäre görýänligi aýdylýar. Şol wagtyň özünde de dekabr aýynda bahasy 1,5 milliard dolara barabar bolan Günorta Gündogar gaz geçirjesiniň gurulşy tamamlanýar. Edil dekabrda bahasy 8 milliard dolar töweregi bolan Transogan gaz proýektiniň Türkmenistana degişli böleginiň gurulşyna hem badaly berilýär. Şeýle bahasy 5 milliarda barabar diýilip hasaplanýan Awaza turistik zoologna bahasy 6,5 milliard dolara ýeten Altyn asyr kölüne bahasy 5 milliard dolar töweregi bolar diýilip çaklanýan Olimpiada sport şäherçesine ummasyz serişdäniň göýberilişi hem dowam edýär. Öňümüzdäki 24 minütiň dowamında bu siýasatyň logikasyna düşünmäge sinen şart. Bugünkü mejlisimiziň mihmanlary Türkmenistan barada ençeme ilim işin we kitabyň awtory we ady belli Charles Üniversitetiniň Euro-Aziýa bölüminiň barlykçysy Slavomir Horak. Türkmenistanyň bir taraplygy baradaky kitabyň awtory hem Glasgow Üniversitetiniň Merkez Aziýa bölüminiň ýolbaşçysy Dr. Luka Ancheschi. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa boýunça habarlar çapydýan blogy Kışlak Owazynyň redaktory Bruce Panier. Programany Praga'daki studiodan men Muhammed Tahir alyp barýan. Dr. Luka, gelin başta Türkmenistanyň ykdysadyýetyny sen bilen başlaýlyň. Sebäbi soňky döwürlerde diňe ýurtda ykdysadyýetyň barha ýaramazlaşýanlygy barada maglumatlar gowşýar. Meselem, manadyň hümmetiniň barha peselmegi, dolar gyçylygynyň döremegi we işsizligiň barha artýandygy ýaly maglumatlar bar. Size gowşýan habarlar nämelerden ibaret we sizçe bu ýagdaý nämenin alamaty? Well, what I've heard, and of course working on that kind of problems. Elbette edil şoňa meňdeş maglumatlar maňa da gelip gowşýar. Olaryň aglamasyny tasdiklamak kyn, emma ykdysadyýetyň barha ýaramazlaşýanyň welin hakykat. Manadyň hümmetiniň peselmegi şol kynçylyklary belli bir derejede ýüze çykardy. Bu ýagdaýlaryň düýp sebäbi Türkmenistanyň gaz eksporty bilen baglydyr. Bilişimiz ýaly edil häzirki wagt Türkmenistanyň ýeketäk gaz hyzmatdaşy Hytaýdyr we Hytaýdan hem o diýen nagyt pul gelenok. Sebäbi Türkmenistan öz gaz ýataklaryny özleşdirmek üçin Hytaýdan alan bergisini töleýär. Gaz eksporty bolsa Türkmenistanyň iň uly girdeji şeşmesi bolup durýar. Soňky 25 ýyly göz öňünde tutup aýtsak, Türkmenistan öz ykdysadyýetyny köp uğurly etmegi başarmady. Ýagny Aşgabatyň gaz we onuň girdejisine bolan baglygy dowam edýär. Ulu problemalardan ýene birem onuň gazdan gelýän çäkli girdejisinden diňe sanly adamlaryň peýdalanmagy bilen bagly. Şeýlelikde ykdysadyýetyň barha ýaramazlaşmagy ilkinji nowatda garyp gatlaga öz täsirini ýetirýär. Ýagny çaý çöreň bahasy gymmatlaýar. İşsizlik artýar. Bu hem Lewap welaýatyna bolşýaly çäkli de bolsa adamlaryň protest edip köçe çykmagyna getirýär. Bu ýagdaýlar bolsa hökümete bolan çäkli ynamyňam barha azalmagyna sebäp bolýar. Its economic performance is actually very low, so it's not a good time really. Burus ýurt garaşylygyna gowşaly bäri ilata muht berilýän önümleriň ýatyrylmagynyň mümkindigi barada ýakynda käbir soraglar döredi. Meselem, ýaşlar maslahatynyň iň soňky gurultaýynda käbir adamlar çykyş edip şol muht hyzmatlaryň ýatyrylmagyny teklip etdiler. Umuman şeýle teklipler bilişiňiz ýaly ýolbaşçylar bilen öňünden ilalaşylman edilmeýär. Diýjek bolýanym, häzirki ykdysady problemalaryň döremegine epesli wagtdan bäri garaşylýar, şeýle dälmi? Yeah, they've cut back on this stuff even as Hawa, hatta mundan adal mut berilýän soru önümleriň meçhur hem azaldyrypdy. Bu bolsa hökümetiň şeýle mut hyzmatlary dowam etdirmäge mundan weýlek mümkinçiliginiň ýokdugyny aňradýan aşaratlardy. Emma bu ýagdaý hasam merwetleşdi. Ýagny öň mut bolan önümler, ýagny suw, tok we gaz ýaldatlary ilat belli bir derejede tölek etmeli boldy. Bu elbette ykdysadyýetyň ýaramazlaşýanyny aňladýan aşaratlar. Bir tarapdan şeýle adamlaryň ädilmegine gowy adam hökmünde hem baha berip bolar.
Sebäbi elbette şunun ýaly hyzmatlar tölegli bolmaly. Emma Türkmenistan barada aýdylanna hökümet bu mut hyzmatlardan halky kontrolda saklamak üçin peýdalanypdy. Emma onun yatırılmak mümkünçülüğü elbette hökümetin iqtisadi siyasaty. Şol sanyny onun geljeği barada soraw döredýär. How viable the government is in the months and just a couple of years coming down the road. Jynap Horak, Türkmenistan bay ýurt, ummasyz ýerasty baýlygyny ýa ýurdun öňki prezidenti Sapar Murat Niýazow Türkmenistany ikinji Kuwait'e meňzetýärdi. Häzirki ýagdaýa nähili gelindi? I think that the reasons were explained by my colleagues. Well, first of all, that our reliance of kardeşlerimizin hem aýdyşlary ýaly muňa Türkmenistanyň gaz ýaly diňe çyg önüme bel baglamagy sebäp boldy. Bilişimiz ýaly garaşsyzlygyň ilkinji ýyllarynda Türkmen ykdysadyýaty dolulugyna ortaýa aktarylýan gazyň özüne üpçün edildi. Ortaýa aktarylýan gaz nämälim sebäplere göre kesildi. Onsoň Türkmenistan ikinji harydaryň gözlegine çykdy. Wagty bilen alalaşyga gol goýuldy. Türkmenistanyň Irana, Awganistana we Ýewropa gaz aktyrmak baradaky finansiýa bolsa, şowly bolman gelýär. Şeýlelikde soňky döwür gazyň bahasynyň peselmegi epesli wagtdan bäri gaýnap duran gazynyň çogmagyna sebäp boldy diýip pikir edýär. Edil şu ýagdaýyň netijesinde häzirki problemalar ýüze çykdy. Daşary ýurt walyutasynyň alış-salyşy baradaky çäklendirmeler sowda satyga da täsirini ýetirip başlady. Sowda satyga ýeten täsir ýakyn wagtda önümçilikde de ýüze çykar. petty or small trade sector and other productive sectors of Turkmen economy. Burus hökümet bu ýagdaýyň hüddesinden gelmek üçin näme diýär? Well, they've pretty much reverted to their tried and true tactic of denying. Hökümet häzirçenli şeýle bir problemanyň bardygyny boyun alman gelýär. Elbette olar şeýle ýagdaýlary äsgermezlik etmäge öwrenşen. Emma häzir ýagdaý başgaça. Ýanky aýdylan pikirler bilen birlikde Türkmen owgan herketinde dören howpsuzlyk meselesine hem üns berilmeli. Sebäbi Türkmenistan herketdäki harby güýjüni berkitmek üçin çykdaja edýän bolmaly. Elbette Türkmenistan bu maksat üçin haýsy ýurtdan nähili ýarag satyn alýanyny aýtmaz we bu maksat üçin özüniň näçe serişde goýberýändigini hem açyçan yglan etmez. Doktor Lukkanyň hem aýdyşýaly problemalar gizläp bolmajak derejäge ýetdi. Şeýle-de hökümet soňky döwür täze zaý bilen üpçün edersip müňlerçe adam göçürdi, emma hökümet wadasyny tapylmady. Problemalar barha artýar. Şeýlelikde berilen wadalaryň berza edilip edilmäni barada ilat pikirlenip başlar. Şeýle ýagdaýda problemalar näçe gerek inkar etseň ediber. Hakykaty ilatdan gizläp bolmaz. The people of Turkmenistan about what is really going on in the country right now. Burus kynçylyklar suw ýüzüne çykyp başlady diýdiňiz. Jynap Horak, hökümet munyň şeýle boljagyny öňünden göz ýetirip bilmedimi? Well, I think that partly there are still some people who can realize that the situation is. Elbette ilatyň belli bir gatlagy ýagdaýyň gaty çynna kaýdygyna ýem göz ýetirýän bolmaly. Emma ýurdu dolandyrýan gatlagyň bu ýagdaýa we adamlarynyň netijesine üns berýänini aýtmaga esas ýok. Misal üçin dolaryň ýagdaýy barada aýtjakmy? Ýa bolmasa Berdi Muhammedowlaryň barha ýaýbanlanyp barýan biznes bähbetler hakda gurun etjekmi? Ýurtda iş etjek bolsaň Berdi Muhammedowyň dogan garyndaşlarynyň goldawynyň ähmiýetini bilmeýän ýok. Niýazow bilen deňeşdirilende Berdi Muhammedow köp adamyň garnyny doýurmaly bolýar. Bir taraftan Berdi Muhammedow bagtly, sebäbi ilatyň aktiv gatlagy ýurdy terk etmegiň aladasynda. Galan adamlar bolsa umuman aýdylanda ýagdaý bilen alalaşyp öz aladalaryny açaçan beýan etmekden çekinýän gatlakdan awaratdyr. To express their openly discontent with the contemporary situation. Doktorluka Jynap Horak mühim bir mesele öňe çekdi. Ýagny ýolbaşçylaryň ýagdaýdan habarladygyny emma ony äsgermeýändigini aýtdy. Bu barada siz näme pikirde? Ýagny ýolbaşçylar hakykatdan hem halkyň ýagdaýyna üns beren okmaýa-da ykdysadyýetin logikasyna düşünen okmy? It will catch up with them whichever way. They either don't care or they don't respond. Ýolbaşçylar äsgermeçilik edýärmi ýa problemalara çözgüt tapmak isleýän okmy tapawdy ýok. Her iki ýagdaýda da bu problemalar olara täsirini ýetirer. Sebäbi krizis dowam edýär. Haçanla biz altyn asarda ýaşaýas. Biz bir tarap ýurt. Bize hiç kim hücum etmez diýen ýaly şygarlar puja çykyp başlasa, ilat ýolbaşçylaryň aýdýan zatlarynyň
logikasyna şüphe bildirip başlarlar. Sebebi edil häzirki gün gaz sowdasyndan gelýän girdeji sebäpli ýurdu dolanýan gatlak ýurtda dowam edýän krizisi öz durmuşyny o diýen duýmaýar. Emma ilatyň uly gatlagy duýup başlady. Iň esas soraw gazdan gelýän pul gutoran ýa-da azalan halatyna ýagdaý nähil bolar? Ýurdu dolanýan gatlak biri-biriniň ýakasyna ýapyşarmy? Keserip duran ullakan sorawlar bar. Ýagdaý durnukly ýaly bolup görünse-de ýurt täsin bir tapgyra girdi. Geljekde näme boljagyny aýdyp bolanok. Şeýle pursatlarda ýagdaý gaty çalt özgörüp üýtgäp bilýär. We're going through a very unstable time at the moment, but these things can change pretty quickly. Sağ olun Dr. Luka, gelin şu yerde kısaça ara kesme alıp gepleşigimizi ikinci bölümünde şeýle ykdysady problemalar dowam edýärkä Türkmenistan näme sebäpden zerurlygy we behbidi şübheli bolan uly proýektleri alyp barýar diýen soraw bilen dowam etdireriz. Toklamyzdan aýrylmaň. Meclisimize gaýtadan hoş geldiňiz. Pragadaky studioda siz bilen men Muhammed Tahir. Bugünkü meclisiň mehmanlary Türkmenistan barada ençeme ilmi işiň we kitabyň awtory we ady belli Charles Üniversitetiniň Ýowra Aziýa bölüminiň barlykçysy Dr. Slomir Hurak. Türkmenistanyň bitaraplygy baradaky kitabyň awtory hem Glasgow Üniversitetiniň Merkezi Aziýa bölüminiň ýolbaşçysy Dr. Luka Encheschi. Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça habarlar çapedýän blogi Qışlak Awazynyň redaktory Bruce Panier. Dr. Hurak, arakesmeden ozal biz ýurdyň barha ýaramazlaşyp barýan ykdysady ýagdaýy we onuň ýurda we ilata ýetirip başlan täsirleri barada görüň etdik. Bilişimiz ýaly ýurt türli ykdysady problemalar bilen görüşýän häzirki pursatynda zerurlygy sorak astynda bolan ençeme uly proýektler hem alınıp barýar. Olardan ençemesiniň gurulşygy öňümizdäki aý tamamlanar ýa täze proýektlere badalga berilir. Olaryň arasynda dekabr aýynda gurulşynyň tamamlanmagyna garaşylýan we bahasy 1,5 milliard dolara barabar bolan Gündogar Günbatar gaz geçirjisi hem bar. Bu proýektiň gurulşygy başlananda onuň Günbatar Türkmenistana gaz aktyrjagy we şol gazyň hem gurulmagyna garaşylýan beýleki bir geçirji arkaly Ýewropa satyljagy aýdylýar. Emma Ýewropa gaz aktyrmak üçin gaz geçirji gurmak plany başa barmady. We ol ýakyn wagtda boljagy hem meňzemeýär. Şeýle-de dekabrda Transogan gaz geçirjisiniň Türkmenistana degişli böleginiň gurulşynyň başlanmagyna garaşylýar. Jemi 8 milliard dolara barabar bolan bu proýektiň Awganystanyň häzirki hopsuzlyk ýagdaýynda başa barmajagy hem köre asa. Şeýle-de şu ay Türkmenistan, Täjikistan we Awganystan demir ýol proýektiň Türkmenistana degişli böleginiň gurulşygy tamamlandy. Bu hem Awganystanyň häzirki ýagdaýynda başa barmajak proýektlerden biri diýilip hasaplanýar. Ykdysady behbitlerini göz öňünde tutup aýdanymyzda bu hili proýektlerden maksat näme? Talking about pipelines and east-west gas projects. Taraf Awgan, Gündogar, Günbatar gaz geçirjileri ýaly proýektler bilen bir hatarda men ýurduň içinde dowam edýän käbir böýleki proýektleri, ýagny awada turistik zolagy, Aziýada olimpiada oýunlary üçin gurulýan sport şäherçesi ýaly uly proýektleri hem sanawa goşasym gelýär. Olaryň ählisine ummasy pul sereşdirleri goý berilýär. Maksady näme diýilen soraga bir tarapdan olara Berdi Muhammedowyň şahsiýetini mahabatlandyrmak üçin amala aşyrylýan proýektler hökmünde baha berip bolar. Ykdysady behbet göz öňünde tutulup aýdylanda olaryň aglabasy heňe gabat gelýän proýektler däl. Key issues when decided where to pour another millions of dollars. Dr. Luka, Slomir Hurak, bu uly proýektler biznes logikasyna gabat gelen ok syýasy gazanç göz öňünde tutulup amala aşyrylýar diýdi. Bu barada siz näme pikirde? I wouldn't go to Avasa to start with, but in general terms, I agree with. İlk başta dynjalma üçin Awada gitmejegimi bellätim gelýär. Jenap Horoň aýdyşy ýaly elbetde bu proýektleriň arkasyna Berdi Muhammedowyň şahsiýet kultuny mahabatlandyrmak tagallasy bar. Emma iň esasy mesele korrupsiýa bilen baglymka diýen. Gurulu diýilen şol proýektler gaty nätakik ýagdaýda amala aşyrylýar. Valuta şüpkeli gaznalara ýatyrylýar. Gurulýan şol deskalara milliardlap maýa goýberlýär we olaryň uly bölegine asla zerurlyk ýok. Şunlukda olar ulanylmaýar. Şeýlelikde bu proýektleriň korrupsiýadan başga nähil logikasy bolup biler diýen soraw dörýär.
Bu pul kimin kisesine girer? Belki bu soruň jogabyny hiç kaçanan bilip bilmez. Belki diňe elitanyň arasynda bölüşilýändir. Ýa-da häzirki elita gatlagyny köpörtmek üçin iş alınıp barylýandyr. Ýa-da käbir adamlar bu ýagdaýdan öz güýjüni barha berkitmek üçin peýdalanýandyr. Gara ýagdaý gaty şylşyrymly. Diňe Türkmenistan, Owganistan we Täjikistan demir ýol proýekti barada aýsam, onuň Türkmenistan möleginiň uzunlygy diňe 88 kilometr. Ýani Ullokanur proýektiň gurrungyny edemzok. Emma oňa goýberlen serişdäniň ýyzy kesilenok. Bu diňe soraw, emma ulanylmaýan we ulanyljagy şüpheli bolan şol Ullokan proýektlerini hem üçin amala aşyrylýar diýen sorawa başgaça nähili düşündiriş berjegim bilenmok. Talks for money for infrastructure which I don't need and not use in any other way. Bruce gurungy edilýän bu ulakan proýektlerden maksat näme diýen sorag barada iki garaş orta atyldy. Biri şahsiýet kulturyny mahabatlandyrmak üçin diýilse, beýlekisi onuň korrupsiýa bilen ilteşigi barada. Siz näme diýersiňiz? Well, first I'd say I don't see any conflict with those two images. Actually, it's probably a little bit of both. Şol garaýşlar bir-birine çapraz gelmeýär. Belki belli bir derejede olaryň ikisem dogurdur. Gunnogor Gunwatar gaz proýekti barada aýdanmyzda onuň gurulşygyna ençe meýil odal başlanypdy. Ol şol wagt planlaşdyrylan Hazaryaka geçirjisini gaz bilen üpjün etmeli. Biz Orsiýet bilen Türkmenistanyň ara gatnaşygynyň gowy bolan döwürleriniň gurulugyny edýäris. Emma Hazaryaka diýilen geçirjisiniň gurulşy asla başlanmady. Ýöne Gunnogor Gunwatar geçirjisiniň gurulşy dowam etdiriligi ol haçan Transhazar proýekti gurulsa onu gaz bilen üpjün eder diýen pikir emele geldi. Şunlukda bu proýekt heňe gelýär diýsem bolar. Emma Türkmenistan, Owganistan we Täjikistan demir ýol proýektiniň Türkmenistana degişli 88 kilometr böleginiň gurulşynyň tamamlanmagy baradaky mesele gelsek, onuň maksadyna göz ýetirmek kyn. Türkmenistan agdalýan proýektiň Owganistana degişli böleginiň gurulşyny öňümüzdäki ýylyň ýanwar aýyna başlanar diýär. Emma onuň başa barjagyna meniň şüphem bar. Trans-Owgan gaz proýekti barada aýdylanyny muňa goýberlen serişde hakyky manyny puli samana sawmak diýip baha berse bolar. Şol proýekde jem $8 milliard serişde goýberler. Onuň Türkmenistana degişli böleginiň uzunlygy hem 200 kilometr töweregi. Ol tutuş geçirjiginiň 12% töweregini emele getirýär. Diýmek Türkmenistan diňe özüne degişli bölegini gurmak üçin hem keminden $1 milliard serişde goýbermeli bolar. Bilýäňizmi? Esasy mesele ýyllaryň dowamyny türkmen ýolbaşçylary biz Ullokan proýektler gurýar diýip ilatyň öňünde ulgurrun etmäge öwrenişdiler. Olar bu endiginden çykyp bilenok. Olar belki iň soňunda bu proýektler biziň isleýişimiz ýaly bolar diýip pikir edýändirler. Ýa bolmasa olar biziň planymyz başa barmat diýip ýalňyşlygyny boyun almakdan çekinýändir. Garaz hökümet şol proýektleriň logasyna garamazdan olary dowam etdirýär. Elbette bu geçirjiler haçan Owganistanyň ýagdaý kadalaşsa ýa-da haçan Transhazar gaz proýekti gurulaysa biziň serhetde gazymyz bolsun diýen umyt bilen gurulýan bolsa belki az kem logasy bardyram diýse bolar. Emma serhetiň beýlek tarapynda ýagdaýyň nähil boljagy belli däl we oňa Türkmenistanyň täsir ýetirmek güýjem ýok. Şeýlelikde esasanam Türkmenistanyň häzirki ykdysady ýagdaýyna arzu hyýarlara görä munyň ýaly ummasyz pul serişdesiniň goýberilmegi akyl paýkata gawat gelmeýär. Gara Türkmenistan ýolbaşçylary öýlerini arlap barha palçyga çümp barýarlar. Any of these big projects, so they've kind of got themselves in a big trap here. Hawa Bruce palçyga çümp barýarlar, emma arzu hayala görä ädilýän bu adamlar gaty gymmata düşýär şeýledämi? At the moment, so I think they're forced to keep doing these projects even though they're going. Hawa hakykatdan hem şeýle demir ýol proýekti barada gurrun etsek belkim onuň çykdajy o diýen ulam däldir. Emma onuň Owganistana degişli 400 kilometr uzunlukdaky bölegini kim gurjak? Terişdesi nireden üpjün ediljek? Täjikistana degişli bölegini kim maliýeleşdirjek? Bärde keserip duran Ullokan soraglar bar. Emma Türkmenistan bu soraglara garamazdan proýektiň özüne degişli bölegini gurdy. Emma gaz geçirji gurmak gaty çykdajaly iş. Ol liňe geçirjini gurmak bilen çäklenmeýär. Onuň gapdalyna bir giden başga desgalara urulmaly. Eger men Türkmenistanyň raýaty bolsadym, bu ýagdaýlara çydap bilmezdim. You know, if I was a Turkmen citizen and I was informed of all the facts, I'd be outraged.
Burus Awganistandan gowşan käbir raportlara görä Türkmenistan diňe gaz geçirjiginiň özüne değişli bölegini del tutuş proýektiň çykdaýjysynyň uly bir bölegini hatta 80% töweregini öz üstüne alýar. Ýagny ulakan pulun gürüne diýäs. Garaz jogapdan soragan emma bize berilen efir wagty tamamlanyp barýar şeýlelikde iň soňky soragym häzirki ýagdaýda Türkmenistanyň çykalgysyna näme Bruce? Well, I'll jump in first, I guess, real fast. They can either one say they're moving to austerity, and we've seen that. Merkez Aziýada käbir ýurtlar eýýäm tygyşytlaýyş strategiýasyny alyp barýar. Bu ýagdaý Kazakstanyny görmek mümkin. Türkmenistana gelenni ýolbaşçylar problemany ikrar eden oklar. Türkmen ýolbaşçylar derhal hakykaty görmeli we degişli çäreler görmeli. Şeýlelikde Türkmenistan halkara kampaniýalary öz gapysyny açmaly, olary özlerini ýoklandyrýan sektorlarda maýa goýmagy dol mümkinçilik görmeli. Emma Türkmenistanyň ýapyk siýasaty bu mümkinçiligi aradan aýyrýar. The isolationist nature of the Turkmen government precludes that as a possibility. Dr. Luka? If you promise to the people that you're going to deliver the golden age, Öz halkyna altyn asyr wada berip, ýygy bilenem tygyşytlaş strategiýasyna başlap bolmaz. Türkmen ýolbaşçylarynyň bu krizise nähili çykalga tapjagy menem diýsen gyzyklanýar. Belki uluk möhletde buryusyň aýdanlary bolar. Ýagny ýolbaşçylar şeýle bir krizis dowam edýär. Onuň bize daxyly ýok, emma bize de täsirini ýetirýär. Şoň üçin biz oňa garşy çäre görmelip, käbir proýektleri ýatyrarlar ýa tygyşytlaş çärelerini oňlarlar. Emma edil häzirki gün olaryň näme etjegini hakykatdan hem çaklamak gaty kyn. Yurt aşa yapık. but they're probably hinting at something, and we'll just watch this space, I reckon. Dr. Horak? I would agree with my colleagues. Just maybe adding that. Menem kardeşlerimin aydınları bilen alalaşýar. Emma goşşak ýekije zadym, biz olara nähili maslahat bersegem, olar öz bilenini ederler. Sebäbi häzirki dowam eden global krizise garamazdan Türkmen ýolbaşçylarynyň siýasatynda o diýen üýtgen zat ýok. That Turkmen regime is more sustainable than we can see now. Dr. Slawomir Horak, Charles Üniversitetiniň barlykçysy, beren maglumatlaryňyz üçin köp sag boluň. Dr. Luka Ançysçy, Glasgow Üniversitetiniň Merkez Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy, programmamyza gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin size hem minnetdar. Bruce Panier, Azat Ýewropa we Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa boýunça habarlar çap edýän blogy, Kışlak awazynyň redaktory, size hem minnetdar. Hormatly dinleyijiler, wagt tapyp programmamyzy dinläniňiz üçin size hem sag boluň. Programma we onda aýdylan pikirler hakda siziň hem belliklerinize garaşýas. Programmany ýene bir gezek dinlemek we öz belliklerinizi ýazmak üçin web saýtymyza geliň. Adresimiz azathabar.com. Oňa Türkmenistandan derwede.net arkaly girip bolýar. Bu gepleşigi Facebookdaky Azatlyk Radiosy we YouTubedaky Azatlyk online saýpalarymyzda hem tapıp hem dinläp bolar. Şonlukda men Muhammed Tahir şu ýerde siziň bilen hoşlaşýan, ýene efir tolkunlaryna duşýança hoş sag bolun.